Qarasda Türkmen nesirleri Türkmen News we Gündogor gurumatçylykly jenaýat we korrupsiýa hasabaty proýekti bilen bilelikde Pandora kagazlary diýilip adlandyrylýan offshore kompaniýalaryndan alynan faýllarda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň yegenleriniň ýurdun döwletiň elçiligindäki kärhanalarynda öndürilen önümleriň sowdasyndaky gatnaşygyny anykladylar. 14 oktýabrda çap edilen hasabatyň awtorlary Ruslan Mätiýew, Bayram Şyhmuradow we Metju Kupfer deriňewiň netijeleri boýunça şu aşaky möhüm ýagdaýlaryň anyklanandygyny bellediler. Ýagny döwletiň elçiligindäki Garaboguz karbamid zawodunda öndürilen mineral dökünler Şotlandiýada hasaba alynan şüpheli kompaniýa tarapyndan eksport edilýär. Bu zawod üçin Türkmen hökümeti Ýaponiýanyň halkara hyzmatdaşlyk bankyndan 1,16 milliard dollar müçberinde kredit alypdy. Kärhanada itaatı roli prezidentin ýegini Hajymrat Rejepow oýnaýar. Kompaniýanyň dokumentlerinde onuň itaatı eýillerini gizlemek üçin görkezülen beneficiarlar aslynda Rejepowa işleýärler. Sol bir wagtda kärhananyň resmi namalarynda Hajymrat 2020-nji ýylyň ýanwar-noýabr aralygynda onuň başlygy hökmünde görkezilýär. Başga bir Britan kompaniýasynyň Türkmenistanyň döwletiň elçiligindäki ýeri kärhanalarynda öndürilen neft we himiýa önümleriniň sowdasy üçin kontrakt berildi. Bu kärhana bilen prezidentiň ýeni bir ýegini Hajymratyň jigisi Samrat Rejepowyň gizlin baglanyşygy bar. Dogonlar Dubaýyň kaçan tebitlerinde 16 tany jaý satyn aldylar. Deriňewiň awtorlarynyň biri gurumatçylykly jenaýat we korrupsiýa hasabaty proýektiniň Merkezi Aziýa boýunça redaktory Metju Kupfer Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde hasabatda durly çeşmelerdäki maglumatlardan peýdalanylandygyny, emma esasan deriňeji jurnalistleriň halkary konsorsiumy tarapyndan jemlenen Pandora kagazlary diýilip adlandyrylýan dokumentler toplumuna esaslanandygyny aýtdy. But nonetheless, the papers played a key role, I would say, in helping us either connect them to the companies or strengthen our understanding of the connection, or prove the connection. Deriňewiň awtorlary Balkandaky 2018-nji ýylda açylan Garaboguz karbamid zawodunda öndürilen karbamidyň esasy eksportörläriniň arasynda hatda web saýty hem bolmadyk Şotlandiýadaky şüpheli Karan Holdings LP kompaniýasynyň hem bardygyny anykladylar. Açık çeşmelerde bu kompaniýanyň eksport ilalaşyklarynda näme derejede möhüm rol oýnaýandygyny äsgär edýän maglumatlar illetirli bolmasa-da, durly çeşmelerde onuň uly paýa iýedigini ýygytylýar. 2018-nji ýylda Karan kärhanasynyň wekil hökmünde özüni tanystyran şahys Türkmenistanyň döwlet elçiligindäki gazetine beren interwýusunda kompaniýanyň zawodda öndürilen 1,2 million tonna karbamidy Gürjistanyň we Russiýanyň portlary arkaly import etmek baradaky ilalaşyga gol goýundygyny ma'lum edipdi. Metju Kupfer bu sanlaryň beýleki illetirli maglumatlardaky görkezüjileri bilen deňişdirilse, onda kärhananyň Türkmenistanyň dökün eksportynyň bar paýyny iýedigi baradaky netije gelse bolýandygyny aýtdy. If they're actually shipping that much, then they account for all of Turkmenistan's fertilizer exports. Sol bir wagtda ol has tahkik netije üçin goşmaçy maglumatlaryň gerekdigini hem sözüne goşdy. Kärhana uly mukdarda karbamidi eksport etmek bilen birlikde Türkmenistanyň mineral dökünlerini import hem edipdir. 2018-nji ýylyň dekabrynda prezident Berdimuhammedow Türkmen Himiýa döwlet konserni üçin 20.000 tonna goly amofosy import etmek baradaky karara gol goýupdy. Sonda 11,4 million dollarlyk bu döküni import etmek baradaky şertnama Karan Holdings kärhanasyna berilipdi. Mundan başga-da deriňewde Berdimuhammedowyň ýeni bir ýegini Hajymratyň jigisi Samrat Rejepowyň Türkmenistanyň döwlet kärhanalarynda öndürilen neft we himiýa önümleriniň eksporty bilen mesullanýan Britaniýada itaatlandyrylan Dillanor kärhanasy bilen baglanyşygynyň bardygy, onuň kompaniýada möhüm rol oýnaýandygy hem bellenilýär. Galy bersede deriňewçi jurnalist Metju Kupfer ýokarda ady geçen kompaniýalar we şahslar bilen habarlaşmak tinançyklarynyň netije bermäändigini aýtdy. We reached out to everyone we could, and we got basically no to minimal comment from them. Şeýle-de prezidentin ýegenleriniň Dubaýyň kaçan tebitlerinde gymmatbaha jaýlary iýedigi, ýagny Hajymratyň 9, Samratyň hem 7 öýüniň bardygy anyklandy. Deriňewçiler bu jaýlaryň umumy bahasynyň 5,5 million dollara barabardygyny aýdarlar. Ýatlatsak, mundan owul çap edilen deriňewde prezidentiň ýegini Hajymrada degisli kärhana ýurtdaky dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň we ady gitmesçiliginiň arasynda
iýmit önümlerini import etmek boýunça $14 milyon hökümet sertnamalarynyň berilendigi anyklanypdy.